Şul aýdyp geçenlerimizin içinde iň köp şirk uluhiyetde, yani ibadetde bolupdyr. Tarih boyu şeýle bolupdyr, o şu wagtam şeýle. İnsaniyet yaradylandan bäri şirk köplenç ibadetde bolupdyr. Rububiyetde az bolupdyr. Isim we syfatda az bolupdyr. Ha, o müşrikler bir yaradyjyny kabul edýär, Yahudi Hristiýan hem kabul edýär. O näme? Emma esasy şirk ibadetde bolupdyr. Köplenç ibadetde bolupdyr. İnsanlar ta şu döwürden bäri şuň kunna hem Allah'dan gaýry bir zatlary mukaddesleşdirip, ilahleşdirip, has türkmençileşdirse hudaýlaşdyryp, şol zatlara ibadet edipdirler, şol zatlara sygynypdyrlar. Aya, güne, ýyldyza, agaja, daşa, haýwanlara, jyna, şeytana, peýgamberlere, awliýalara, garaz dürli zatlary ilahleşdirip, şolara ibadet edipdirler. Şolara sygynypdyrlar. O öz düşünjelerine göre şeytan bulara näme waswasa beripdir? Siz şu zatlara ibadet etseňiz, siz şu zatlara çağırıp şu zatlara sığınsaňyz, has Allah'a näme dua edleňiz, ibadetiniz bakym barar. Şulaňyz bilen ibadet etseňiz has ýakyn bolarsyňyz diýen düşünjäni şeytan beripdir insanlara. Şonuň üçin musulman daganlar köp alim we ulamalarymız şirki düşündürende näme diýip düşündürýär? Has köp ýaýran görnüşi şu bolanyny üçin görnüşinden düşündirip başlaýar. Näme diýerler? Allah'ın ýany bilen Allah'dan gaýry başga zatlara ibadet etmek şirk diýip düşündürýärler köplenç. Misal üçin şeý diýip düşündürenlerden biri İmam Zahabi adly alimimiz. Kadim köne alimlerden İmam Zahabi diýerler. Hafiz Zahabi özü hem Türkmen bolan Ulugunalar adly ba. We Ulugunalar adly kitaby ba. Ulugunalar adly kitaby ba. Şol kitapda şeýle diýär. El-Kebiretul Ula. Birinci uluguna diýär. Eş-şirku billah. Allah'a şirk koşmak diýip aýdýar. Dowam edýär. Fe ekberul kebairi eş-şirku billahi ta'ala diýär. Ulugunaların ulsu diýär Allah Teala'ga şirk koşmak. Ve huve naw'an. Ol hem iki türlüdür diýär. Yani şirkin ulusu wa keçisi wa, bu arada ayrı ders geçeriz inşallah. Ulu şirk wa, keçi şirk wa. Diýär İmam Zahabi ve huve naw'an. Ol iki türlüdür. Ahaduhuma şolardan biri, yani ulu şirki misal berýär. En yec'ale lillahi nidden ve ya'budu gayrahu min hacerin أو شجر أو شمس أو قمر أو نبي أو شيخ أو نجم أو ملك أو غير ذلك. Şolardan birem diye Allah'dan gayrı özüne bir zadi edinip, özüne nit edinip, Allah'a şerik edinip, Allah'dan gayrı Allah'dan kabul ediyen, Allah'ın yanından yine özüne bir zadi nit ediniyen, Allah'a denk tutup bir zadi Allah Teala'ya şerik tutunayan, misal için niye daşi, agacı, günü, ayı, peygamberi, evliyani ya da yıllızi ya da diyename perişten niye? Şuları özüne Allah'dan gayrı nit edinip, şerik edinip, şulara ibadet etmekliğin deyip aýdýar. Ulu şirk şey deyip düşünürýär. Allah'dan gayrı şu zatları özüne şerik edinip, Allah'a deňep özüne şu zatlardan birini alıp, şulara ibadet etmeklik deyip aýdýar. ودوام ديا وهذا هو الشرك الأكبر الذي ذكره الله عز وجل. والله تعالى القرآن أيدب geçen ulu şirki diye şudur deyip aydiye. ودوام ديا قال تعالى الله aytti diye. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Allah Teala özüne şirk koşulmaklığını asla bağışlamaz, ama onun başkasını islanına bağışlar diye. ودوام ديا إمام ذهبي وقال تعالى وينا الله تعالى أيتديا إن الشرك لظلم عظيم. شرك إنه ظلم درديب أيتديا الله تعالى وقال الله تعالى إن الله تعالى أيتديا إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. الله تعالى أيتديا كم الله شارك قشطا شلكشا الله تعالى جنة حرام دنر وأنن ير جهنمدر أوتر ديب أيتديا. والآيات في ذلك كثيرة. وبو babda diye başka da ayetler kendir diye. Demek İmam Zahabi rahmehullah Ulugunalar adlı kitabında birinci uluguna şirk deydi. O şirki näme deyip açıkladı, ne deyip düşündürdü? Allah'dan gayrı yankı yıllıdır, aydır, peygamberdir, periştedir, evliyadır, o näme yıllıdır, şu zatlara ibadet etmeklik deyip düşündürdü. Näme üçün? Çünkü in tarih boyu ta qadimdan şu döwre çeninde şirk köplenç ibadetde bolupdyr.
İnsanlar Allah'dan gayrısına yankı misal verişimiz ýaly ölülere ýalbarýarlar, ölülere sığınýarlar, awliýa, pirlere, peýgamberlere sığınýarlar. Awa şolara ibadet edýärler, özleri näme bilip ýa-da bilmän şolara näme gidip misal üçin mazarlarynyň daşyndan aýlanýarlar. Şolar çağırýarlar, yetiş ýa pirim ýa awliýa ýa peýgamber yetiş diýip näme Allaha ýalvarmaly ýerine olara ýalbarýarlar. Awa mazarlarynyň başynda gidip sadaka edip şolaň adyna janyny kesýärler. Allah adyna janyny kesmeli. Peýgamberiň perişten adyna janyny kesilmeýär. Sowabyny bagşlamaklyk başga gurrun. Emma janyny kesjek bolsaň Allahyň ady bilen Allah ýoluna dik kesmeli. Emma şuny kunna biren tegen insan biziň ýurdumyzda ba plan weliň adyna, plan işanyň adyna, plan plan nämeň adyna diýip näme janyny kesýär. Ve şonuň üçin musulmanda onlar peýgamberler, ähli peýgamberler. Şu näçe peýgamber gelen bolsa hemmesi Allah Taala Kur'an-ı Kerimde haber berýär. Hemmesi birinji bilen öz halkyna nämen tawşyrypdyrlar, nämeni öwredipdirler we nämeden äga edipdirler. Birinji bilen bir Allaha ibadet etmekligi tawşyrypdyrlar. We birinji bilen äga eden zatlaram näme bolupdyr? Allahdan gaýry hiç bir zada ibadet etmeli däl diýipdirler, şirk goşmaly däl diýipdirler. Mysal üçin Nahl suresi Kur'an-ı Kerim'in 16-njy suresi 36-njy ayetinde Allah Taala näme diýär? "Ve laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullaha ve ijtanibut-tagut." Allah Taala diýär, her ümmete diýär, her halka peýgamber uratdyk. Näme diýip diýär? "En ya'budullah." Bir Allaha ibadet edin. "Wajtanibut-tagut." Tagutlardan kaçın diýip diýär. Tagut näme? İnsanlaryň öz ilahleşdiren zatlary, öz hudaýlaşdyran zatlary. Bir Allaha ibadet edin, şol öz ilahleşdiren we hudaýlaşdyran batyl ilahlaryňyzdan uzaklaşyň, daşdyryn, şolary terk edin diýip diýär. Şol tawşyryk bilen her bir kowmy peýgamber uratdyk diýär. We ene Allah Taala Kur'an-ı Kerimde haber berýär. Her bir kowm her bir peýgamber öz kowmuna, öz halkyna şunu diýipdir. Hud suresi 11-nji sure 84-nji ayetinde gelýär. "Qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayruh." Ey kowmum, bir Allaha ibadet edin, sizin ondan başga ilahyňyz, ibadet etmeklik üçin hiç bir ilahyňyz ýokdur. Diňe bir Allaha ibadet edin diýip näme? Her peýgamber kowmuna şunu diýipdir. Şoň üçin biz İslamyň birinji sütüni bolan kelimet-i tevhid aýdamyzda, la ilahe illallah aýdamyzda şoň manysy näme? Bir insan musulman boljak bolsa şu sözü diýmeli, la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip girmeli. Şu iki şaýatlyň birinjisiniň manysy näme? Musulman doganlar, la ilahe illallahyň manysy näme? Bir Allahdan başga ibadete hakly ilah ýokdur diýmek. Bir hak Allah wa bir hak ilah Allah'dır diýmek. Bir ibadete hakly, yeketek ibadet edilýän, yeketek sığınylýan, yeketek ýalwaryp bil baglanýan bir Allah badyr diýmek. La ilahe illallah. Galan ilahlar batyldyr diýmek. Ýa-da la ýok diýär. İlah ýok, nähisi ilah ýok, batyl ilahlar ýok. İnsanlaryň öz ilahleşdiren zatlary ýok diýär. İnkar edýär şolar. Näme diýär? İllallah, Allah'dan gaýry. Allah'dan gaýry ibadete Allah'dan gaýry, Allah'dan başga ibadete hakly ilah ýok diýip aýdýar.